Salam. Salam. Ýa-ni internetde ahbably gitmişe donlaymen. Yüzüne Mercedes'in surat dura. Ha, ho. Näçinji ýyl? 2005, sen neçe? Oh, svež jekeniňa men 94. Nerede yaşayan? Podvoyska Litkada. Sen nerede ýaşaýan? Menem Podvoyska'da, neresinde yaşayan? O, abiznoydur Podvoyska öwrülen ýerinde. Biz nam Podvoyska öwrülen yeri ýokmy? Bilýänle ýa sen warlak gördüm. Çyndanam Podvoyskada ýaşaýanmy ýokmy? O goýnum sesi näme? Gurban, komşu gurbanlyk. Daway jam etme maňa, owaly. Sizin derdinizden ýa-ni 30 ýaşadym, öýleni bilemem. Çeken, aýtyň mäle, gelme.